Tarih bu insan üçün ähli döwürlerde uly hem baky tükönmez alhan çeşmesi bolup geldi. Ähli täzelikler haçanam bolsa bir wagt ýagşy unudulan könülük diýerler. Ýöne şol könülükler gaýtadan jahana gelende täze ömrüň, täze demiň, täze şiniň sazlaşygyna gaýtadan döreýär. Asman modalar öýüniň bu libaslarynyň özününde tarihin adamzadyň aňyna müdümlük yer alan ajaýyp künjegdir. Bayrynna bady sawalar görmekligi arzu edilen bu yerler Gowa çägäniň altyn sowreňi bilen al şapaklaryň menewşelüğiniň gök asmanyň kujogyna dolýan yeridir. Bu yer gök deňizden ilham alan sırçanyň milli nagşylar üzere bakylyga çavuş çakyan yeridir. Bu yer hol uzak geçmişten pederlerimiň beýik aslymyz baradaky hakykaty pişirdayan yeridir. Bu yer dehşet